Aşgabatyň häkimetleri döwlet dukanlarynda ilata yeňillikli bahadan satylýan çörekden kesitlenen möçörden artyk satyn alýan raýatlary gödöwçüligi güýçlendirýärler. Kanun goraýjy edaralaryň işgärleri 3-den artyk çörek satyn alan raýatlary saklap, olaryň çöreklerini ellerinden alýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 dekabrda paýtagtdan maglumat berdi. Bu ýagdaýlar şunlar köp döwlet dukanynyň golaýynda ýüze çykýar. Sebäbi dukanlaryň töwereklerine raýat eşigindäki kanun goraýjylar şol sanda polisiýa işgärleri gödöwçülük edýär. Olar artyk çörek satyn alan raýatlary gözleýärler diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. 19 dekabrda Köpetdağ etrawynyň Parahat 6 etrapçasyndaky çörek dukanynyň öňünde bolan bir wakada raýat eşigindäki bir kanun goraýjy 50 ýaşlaryndaky adamy saklady. Bu raýat dukandan çörek satyn alyp ulagyna getirip goýmokçy bolany kanun goraýjy destine onuň ýanyna baryp goltuk kisesinden ýaşyl reňkdäki şahadatnamasyny çykaryp görkezdi. Ol ulagyň arkasynaky çörekleri telefonu bilen suraty düşürüp satyn alynan we halta gaplanan 30 töwerek çörekden 3 tany buhanka çöregi ýygyna berip galan çörekleri öz ulagyna ýükläp alyp gitdi. Dip Aşgabatly ýaşaýjy şaýat bolan bu ýagdaýlarynyň çörek nowatyna duran 40 töweregi adamyň öňünde bolandygyny hem aýtdy. Kanun goraýjylar 3-den artyk çörek satyn alan raýatlara bu ýagdaý gaýtalansa, onda olaryň jemgyýetçilik tertip düzgünini bozmakda 10 gije gündüz tutukluğa hökm ediljekdigini hem duýdurýarlar. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada paýtagtyň polisiýa müdürliginden we Söwda edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Ýeti ykdysady kynçylyklary başdan geçiren Türkmenistanyň döwlet dukanlarynda adam başyna arzan bahadan 3 buhanka çöregi satylýar. Ýöne dukanlara çäkli möçörde gelýän çörek nowato duranlaryň ählisine ýetmeýär. Häzirki wagtda döwlet dukanlarynda arzan buhanka çöreginiň 3 sanyny 2 manada satylýar. Erkin Söwdadaky iň arzan çörekleriň bahasy 3-4 manatdan başlanýar. Hususiýetçilerde satylýan çörekler 5-15 manat aralygynda bahalanýar. Habarçymyzyň tasdiklamagyna görä artyk çörek satyn alýanlaryň aglabasy Ahal vilayetiniň durly etrapdyr owalaryndan Aşgabada çörek satyn almagy gelýän raýatlardyr. Olar öz sebäplerine döwlet dukanlaryna arzan çörek satylmaýanlygy sebäpli paýtagta gelýärler. Olar bu çörekleri diňe özleri üçin näleýse çagalary we olaryň maşgalalary we dogan garyndaşlary üçin satyn alýarlar. Olar ilki bir dukanlara aýlanyp her dukandan 3 çörek satyn alýarlar. Dip habarçymyz belledi. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň ilata ýetirýän täsirleriniň netijeleri esasanam pes girdejilik gatlagyň arasynda barha köp göze ilýär. Mar welaýatynyň Türkmengala we ýol öten etraplarynyň geňeşliklerinde gyşyň sowuk günlerinde mektebe ýuky eginmaşly we şypykly gatnaýan çağalar köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 19 dekabrda Sewitden maglumat berdi. Bu çağalaryň aglabasy başlangıç sınıflaryň okuwçylarydyr. Olar howanyň temperaturasy 6 gradus çylny ýetýän şu günlerinde irdenki nizamda bir sagada goloý dasarda sowukda üsäp titresip durýarlar. Olara nefsiň agyrýar. Dip ýagdaýlara şaýat bolýan ýol ötenli ýaşaýjy gurrun berdi. Enatalaryň bir näçesi anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda munyň sebäbini gyşky ayakkapları we eşikleri satyn almagy maliýe serişdeleriniň ýoklugy bilen düşündirdi. Biz täze okuw ýyly başlanda çağalarymyza ayakkap alyp berdik. Ýöne onuň arzanlygy we hiliniň pesligi sebäpli 2 aýa ýetmänkä ýyrtyldy. Häzir täze ayakkap we ýyly penjek satyn almaga ýagdaýymyz bolman soň çağalarymyza tapan tuponmuzy geydirip mektebe uğratmağa mecbur bolýarys. Bize iýjek çöregimiz gaýgy, sebäbi iş ýok, gazanç ýok diýip ýol ötenli ene aýtdy. Bu ýagdaý çağalaryň saglygyna hem yaramaz täsir edýär. Şunlar olaryň arasynda burunlary akyp ösgürýän syrkaw alamatlary bolan çağalar köpelýär. Bu sowukda esasanam kiçi sınıf okuwçylary galyň penjek, içi tüýli ädik, gulagyny ýapyp duran kütü şapka, galyň jorap geýmeli. Ýöne olar şypykly we ýuka köýnekli we jemperli gelýärler. Olar sowuga döz gelip bilmän keselliýärler diýip Türkmengalaly bir mugallim anonim şertde gurrun berdi. Ol mugallimlaryň üýşüp öz aralarynda pul toplap çağalara ayakkap we ýyly geyim alyp bermekçi bolandygyny, ýöne olaryň sanynyň juda köpdigi zerarly bu meýillerinden dänendigini hem belledi.
Olaryň 2-3 tanasyny alyp berip, beýlekilerini alyp bermeseň, çağlary ala tutýan ýaly bolar diýdik. Muallimlaryň aýlyklary hem azlygy derarly, öz maskalalarını eklemäge zordan ýetýär. Dip Türkmen galaly muallim aýtdy. Azatlyk ýurdun iri gaz ýataklarynyň ýerleşýän sebitinde ilatyň, hususanda kiçi ýaşly çağlaryň ýüzbeýiz bolýan ýagdaýlary barada sebitin häkimetlerinden, şolsanda bilim müdirliginden kommentari alyp bilmedi. Ukraina prezidenti Volodymyr Zelenski 19 dekabrda ýylyň jemleri boýunça metbuat ýygynyny geçirer. Russiýanyň Ukrainadaky rehimsiz çoluşy 3-nji ýylyna gadam basmagy golaýar. Russiýanyň tutuş ýurdun üstüne şol sany paýtagat Kiýew edýän dron we raketa hüjümleriniň arasyna bir howpsuzlyk çäreleriniň astyna geçirilýän bu metbuat konferensiýasy habar berilmegine görä ýerli wagt bilen gijeýlen sagat 6-da başlanar. Zelenski soňky sapar 24 fevralda Russiýanyň Ukrainadaky giňgerimli çoluşynyň ýyl dönümünü metbuat ýygynyny geçiripdi. Metbuat ýygyny Zelenskiň Ukraina halkynyň arasyna birde bir arşa çykan awraýynyň ymykly aşaklaýan wagtyna geçirilýär. Zelenski we Ukrainanyň ýaragly güýçleriniň baş serkerdesi general Valeriy Zaluzhny bilen arada habar berilýän tapawutly garaýyşlar hemde tom taýlaryna girişilen heýjany garşylyk hüjümleriniň ýygy süre söwüş meýdanyny möhüm öňe gidişliginiň gazanylmalydygy bilen baglykda Zelenskiň awraýy pese gaçýar. Kiýew Halkara Sosiologiýa Institutu tarapyndan geçirilen pikir soruşugyň netijelerine görä Zelenskiň tasdiklanma derejesi ýagny awraýy geçen ýylyň dekabryna 84 göterim bolanlygyndan şonun 1 ýyl soňra 62 göterme düşüpdir. Harbylara bolan ynanç bolsa 96 göterimligine üýtgüsiz galypdyr. Şeýle-de metbuat ýygyny Aktamyň Kiýewe şu ay has köp harby ýardam bermegi meýilleşdirýändigini aýdýan wagtyna hemde Ýewropanyň dikeldiş we ösüş bankynyň Ukrainanyň maliýeleşdirilmegini berkitmek üçin 4,13 milliard ABŞ dollary meşberini kapital artdyrmasyny tasdiklaýan prototypyna geçirilýär. Aktam 18 dekabrda şu ýylyň tamamlanmagyndan öň Ukraina goşmaça harby ýardam iýermegi meýilleşdirýändigini ma'lum etdi. Ýöne Aktam bu ýardamlaryň özüniň ygtyýarlyklarynyň çygyryna boljakdygyny we goşmaça maliýeleşdirmeler üçin kongresiň haýır etmän hereket etmeginiň zerurdygyny aýtdy. Meýilleşdirilýän maliýe ýardamlarynyň meşberi aýan edilmedi. Prezident Joe Biden Ukraina, Israil we serhet howpsuzlygy üçin 100 milliard dollar meşberini gysgaly maliýe haýyşyny kabul etdirmek üçin kanun çykarjylary esasan respublikanlary ynandyrmaga çalyşýar. Bu maliýe serişdesiniň 61 milliard dollar meşberi Ukraina goýup beriler. Ýewropanyň dikeldiş we ösüş banky 19 dekabrda öz geňeşiniň Ukraina üçin 4,13 milliard ABŞ dollar meşberini maýa goýum artdyrmasyny tasdiklanyny elan etdi. Ýewropanyň ösüş we dikeldiş bankynyň taryhyny 3-nji gezek amal edilýän bu artdyrma Ukrainada dikeldiş işleri başlananyna bankyň Ukrainadaky investisiýalarynyň meşberlerini 2 hesse artdyrmagyna mümkinçilik berer. Ýewropanyň ösüş we dikeldiş banky soňky 30 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna Ukrainada iň iri institusional investor boldy. Bu bank Russiýanyň 2022-nji ýyldaky çoluşy başlanaly bäri Ukraina berýän maliýe himayatyny epes artdyryp 2022-2023-nji ýyllar aralygyna bu ýurda 3,13 milliard dollar meşberini maliýe serişdesini bölüp berdi. Söwüş meýdany barada aýdylan Ukrainanyň howa güýçleri 19 dekabrda Günbatar Khmelnytsk sebitiniň Starokostyantinew etrawyna öten akşam özüniň 2 rus pilotsuz uçaryny urup ýykandygyny aýtdy. Howa güýçleriniň metbuat gurulugyna görä rus güýçleri bu sebite Iranda öndürilen Shahed dronlaryny ulanyp Russiýanyň Primorka-Akhtarsk etrawyndan nişana aldy. Ukrainanyň bir harby howa menziliniň ýerleşýän ýeri bolan Starokostyantinew etrawy soňky sapar geçen hepde rus raketa hüjümleri bilen nişana alındy. Russiýa 19 dekabrda Ukraina güýçleriniň pilotsuz uçarlary bilen Moskwa hüjüm etmäge finanşanlygyny, ýöne gorunç ulgamlarynyň uçarmansyz howa ulaklaryny ýok edenligini, olaryň bölekleriniň paýtagtyň merkeziniň daşyna baryp düşendigini aýtdy.